Türkmenturk Täzirçilik Bankynyňky Western Union şahamçasy pul geçirmeleri üçin resmi namalary kabul etmeýär. Paýtagtda Türkmenturk Täzirçilik Bankynyň Western Union şahamçasy daşary ýurtlarda bilim alýan talyplary pul geçirmelerini degişli resmi namalary kabul etmeýär. Azatlyk radiosynyň ýerli habarçysyna görä bank resmiýetleri 5-nji aprelde daşary ýurtlardaky Türkmenistan studentleri pul ýermek isleýän enatalaryň resmi namalaryny gözden geçirmedi. Habarçynyň sözlerine görä 1-nji aprelden bäri bank resmiýetleri enatalaryň resmi namalaryny iň bolmanyna gözden geçirýärdi, ýöne kabul etmeýärdi. Western Union enatalardan garaşmagy soraýardy. Ýöne 5-nji aprelden bäri resmi namalary hatda gözden geçirmegi hem besetdiler diýip bir Aşgabatly Azatlyk radiosynyň habarçysyna gurrun berdi. Ilki başda özümiz jaňa ders diýdiler, soňra Western Union işlänok sistema işlänok diýip başladylar diýip ol sözüniň üstüne ýetirdi. Türkmenistanyň kronikasynyň habarçylary Aşgabatda Türkmenturk Täzirçilik Bankynyň Western Union şahamçasynyň daşary ýurtlara pul geçirmegi betedenligini habar berýärler. 5-nji aprelde müşterileri geçirmeleriň wagtlaýyn togtudylýanlygyny habar berdiler diýip neşir ýazýar. Azatlyk radiosynyň habarçysy ýurt boýunça Senagat Bankynyň Western Union şahamçylaryna daşary ýurtlara geçirmeler üçin resmi namalaryň kabul edilýänligini habar berýär. Türkmenistanyň halkara pul geçirmeleri çäklendirilýär, Türkmenistan tarapyndan diplomy ikrar edilýän daşary ýurt universitetlerine bilim alýan türkmenistanlylar üçin ýurtdan her aý çäkli möçberde pul uratmak mümkinçiligi döredilipdi. Ýöne martyň ortalaryna Azatlyk radiosynyň habarçysy daşary ýurtlarda bilim alýan studentler üçin Türkmenistandan manadyň resmi hümmeti boýunça çäkli möçberde pul uratmak mümkinçiligini ýatyrmagyň meýilleşdirilýänligini habar berdi. Munyň ideýany 25-nji martda Azatlyk radiosynyň anonimlik şerti bilen maglumat beren bir çeşme daşary ýurtlarda bilim alýan talyplara pul geçirmeleri bilen bagly täze çäklendirmeleriň gödeňinde tutulýanlygyny tasdiklady. Talyplar üçin pul çalyşygyny ýatyrmak meselesi araly maslahatlaşylýar. Ýöne bu aňsat däl. Döwlet kwotalary bilen daşary ýurtlara gidip okuyan talyplar üçin pul geçirmek dowam etdiriler diýip çeşme aýtdy. Manadyň resmi hümmeti boýunça daşary ýurtlara valyuta geçirmeleriniň ýatyrylmagy baradaky meseleleriň gozgolmagy prezident Gurbanguly Berdimuhammedowyň bu ugurda beren görkezmeleriniň ýygyanyna gawat gelýär. 11-nji martda ykdysady meselelere bagyşlanan iş maslahatyny prezident Berdimuhammedow manat serişçileri resmi alış-çalış bahasy boýunça daşary ýurt puluna çalyşylanyna kadalaşdyrjy namalaryň berja edilişine gödegçiligiň ähmiýetini üns çekdi. Daşary ýurtlarda bilim alýan türkmenistanlylar köplenç öz howsarlarynyň Türkmenistanyň urudan maliýe serişçilerine garaşlyk alýarlar. Daşary ýurt universitetlerinde okuyan Türkmenistanyň raýatlary 4 ýyl bäri döwlet derejesinde konvertirlenýän valyutanyň mukdaryna girdilýän düýpli çäklendirmeler bilen ýüzbeýiz bolup gelýärler. Ýanwar aýynda Western Union arkaly ýurdun daşyna ýeberilmegine ruhsat berilen aýlyk puluň muktary 4 esse azaldylyp $200 $50 getirildi. Fevral aýynda geçirmeleriň muktary 2 aýda $50 çenli azaldyldy. Pul geçirmeleriniň çäklendirilmegi enatalaryň ýurdun häkimetlerine köpçülikleýin ýüz tutmagyna sebäp boldy.